Şulayna sniper'da challenge etip görjek. Pırçal ulanmak bolanyk. Pırçalsyz atmalydyň ha, atjak bolsaň. Oh. Managa vurdum. Pistolya da ulanýan ýöne, düşmanam ulanyp bilýär-de. Anam, diýýär. Kilam çekeli, ziyan etip durmady, galdyrmady ýaly. Ýankydan başga 2 adam bar, jem 3 adam başlady. Gelýär lesinse-de. Ana. Awwallaý onu alarym. Biri galdy. Oh, mazar, metabaýamda. Almalan İran'dan neyse. Tak. May bolmanly kila çekdim ha. Peki. Vallahi 2 komandasyny aldyň, 3-nji gorkupdy. Mazar pistolya diýýär ekan. Häzir bot zat näme diýem bolarlar häzir. Ýanky degip bilmänimi. Giroskopda şondan al bolýarmy? Mena bilemok. Atanok boş geçmeýän giroskopda oýnaýarlar. 3'te näme ses 3'ten gelýär. Ýalňyşmasam. Ştaýda bolmaly. Ay berde däle kana aşakda ikinde bolmaly. Ýalňyş eşitipdir. Güçlük branşla gowally. Vay bu nähili bak. Gelli lesin saýgaly şu wagt. Garaşyp lesin sata. Anbir barlak göreýli. Ay. Dawa gelýär, gelin diýemir. Avayım dava. Atış biyotdular stayda. Suada ses yok yani. Ölen sıraya mı lan? Hana ses var. Böktü taşarıyık. Ali var ya. Değmedi. Gelýän mi? Gelýän mi? Ses var. Yine gelýär, komandasy geldi. Doğru gaýtdy bari. Ýeke bolanda bar, üstüňe loýa da şeýdi. Şondan 1-4 saat şondan gitýärdi köp. Pistolyadyň malygy, gowal pistolet ýene. Ana. Ýokagar, ýeke diýip bolýarsaň. Üçüncü. Dördüncü gelýär. Azal bomba yetişmedi. Vay. Täzeden marlak görjek ýene. Aruja ýok, gowalak gelýär, aruja ýok. Aruja tapdy. Özleri kırılışmazmı ka? Berde de yok. Kim ayır yaray? Bariken. O şu taydana çıktı gay.
professional gaýyn men bu kriz alacak gala bu oyunu. O urdum. Çegmedim qalýydym ýa-ni. Pırçayalar var. Avayım. O adam. Öyle aytmam, kabir dursak ştayda. Qawwallay. Yana kelle var ya. Ay adam geldi. Ölmedi. Yana var avayam. Pırçalı yok da avayamdan on yal peyda yok. Yana şu SKS ile oynamal böyle yakinan. Ey bula bodaken. Öldü bu. Avayamdan sonra SKS'i ölen o. Atış bir öyle menden haberlerde yoktu. Zona da vermedi. Gelýänsem adam utardı. Meýedim bilen 4 adam galdy. Zonan daşına var ýa-ni kenim. Häzir geler de ýok. Ana. Ay gitti. Öldümi? Mazar yetişmedi o. Indi son kıyın tapmalı. Ana. Ana gitti. Vallahi ahir.